Bizim içimizde krizis olsa, onda sen nirä etsen kriz koyan. Gaty dogry aýdýaňyz, biz päsgelçilik görmeli däl-de mümkinçilik görmeli. Türkmenistanda iş mümkinçilikleri ýok bolsa, biz şonu ele berip, talap edip gazanmaly. Döretmeli iş mümkinçiliklerini. Türkiýe gitmekden hiç wagt mümkinçilik bolmaz. Türkiýe gitmek bizi zaýalaýar. Çünkü biz aýraçylykda ýaşaýas, hor ýaşaýas, biziň jübimiz pullan bolsa, biziň ruhumyz garyp bolýar. Şonuň üçin biz Türkiýe gitmeli däl, Türkmenistanda işläp ýaşamaly. Mümkinçilik ýok bolsa, döretmeli, talap etmeli, gazanmaly, almaly, adalaty talap etmeli. Türkiýe gitmesen gazanyp bolanok diýmegiň ödem ejidliň alamaty. Biz görüşmeli, biz berk durmaly aýakda. Hemme zata goşulmaly, hemme zat bilen işimiz bolmaly.